Mehribanlar yine de bir tesirli pavilyonların biri, yani Edil Türkmen Portal web-saytının pavilyonunun yanına yerleşen Milli Ulgom Hocalık Cemiyeti'nin akıllı şehirler için niyetlenen IT kampanyasının koydurlayan pavilyonu bizim yanımızda. Pavilyona girmek için giriş çıkışına kodundan geçmeli ve görüşünüz yani girip bilemek, çünkü bu yerden ağız burun örtüklü geçmeleken, bu yerde ağız burun örtüklü mü deme barlan ya. Örtüğüm yok olan için meni geçiren oklar ve hazır örtüklü bardak görülü. Hoş geldiniz. Görüşünüz yani ağız burun örtüklü. Biz bu pavilyona girip bildik. Mehmanlar görüşünüz yani bu pavilyona bir neçe täze, yani M-Vision kameraların bir neçe görünüşleri yerleştirilen ve gelin pavilyona aylanıp görülün ve M-Home, yani akıllı öyler için niyetlenen bir neçe teknolojiyaların görünüşleri bu yerde yerleştirilen. Hazır gireriz ve bu teknolojiyaların okuyuvu bilen yakinen tanışırız. Alisa, включи свет. Алиса, выключи телевизор. Алиса, включи лампочку. Mehribanlar, video görünüşlerimize devam edeceğiz ve bu video görünüşlerimizde odan libasımın himayetkari altın nağış libaslarına minnettarlığımızı edeceğiz. Video görünüşlerimiz olsa tesirli pavilyonlardan devam edeceğiz. Mehribanlar, biz video görünüşlerimizde Eksir Husus Karhanasının pavilyonundan devam edeceğiz. Bu hususi karhana kimik serişteleri önürgen karhanaları çiğmal bilen üpçün ediyor ve bir neçe yurdumuzda meşhur brandli önümçülük karhanaları, zavodlar, fabriklar bilen işçen hizmettaş olup ulu avraya eye olli. Şular yani yukarı hilli önümlerin öz yurdumuzda ön yani diysen bu isonlar ya. Belent Akaba Husus Karhanasının pavilyonundan video görünüşlerimizde devam edeceğiz. Ayrıca belirlemeli zatların biri bu hususi karhana okuwçy çağalar bolsun, çağalar bağının okuw merkezleri için niyetlenen şular ýaly oturguşlar, partalar önürgenligi ve buların aýratynlygy, ýagny saglyga hiç kili ziýansız Ýewropa standartlaryna laýyk gelýän ýokary hilli önümleriň önürilýänligidir. Mehribanlar, elbetde sergi dowam edip dur we sergiň dowamyna susasoň bu stenda, bu täsir stenda gelip meşhur tükel harit nişanı bilen önürleyen tağamlı, hoşoýytly içkileri içip susuzluğuňyzy ganyryp bolýar. Mehribanlar, hemmemiz bilýär. Islenlik telekeçi ya bolmasa hususi karhana bolsun, hojalyk jemgyýet bolsun, önüm önüreni hökman suratda ol önüme bir ýerik alyp gitmeli. Ýagny logistik hyzmatlary gerek. Bu babatda size ulug ekspeditorçylyk hyzmatlary öz hyzmatlaryny hödürleýär. Elbetde egerde siz hem önüm önürüp öz önümleriňizi ýurdun içinde bolsun, ýurdun daşynda bolsun tapawdy ýok, size logistik hyzmatlary gerek bolsa, onu ulug ekspeditorçylyk hyzmatlary sizin hyzmatyňyzda. Mehribanlar, hemmemiz bilýär, elbetde asuda yurdumuzda guruluşyk işleri güýçli depkine alınıp barlýar. Şeýlelikde guruluşykda meşhurlyga eýe bolan ýokary hilli asman patologlary halka hödürleýän Akbulut Hojalyk Jemgyýeti hem bugun öz pavilyonu bilen halkymyza bir neçe ýokary hilli, ýagny daşary ýurt önümleriniň ýerini tutýan ýokary hilli asman patologlaryny bugun serge taýýarlap halka hödürleýär. Mehribanlar, Türkmen telekeçilerinin bugünkü ajaýyp dawarasyna bizim ünsümizde çeken yine bir ajaýyp pavilyon Ýekadamja hususi karhanasynyň önürýän ýokary hilli önümleri. Ýagny bir neçe suwuk saunlaryň görnüşleri, ziýansızlanyrma serişdeleri, hoşboý isi bir neçe himik serişdelerin görnüşleri bu pavilyonda yerleştirilen Türkmen Portal web-saýty sizin hemişe janyňyzyň sag bolmagyny we arasaçylyk düzgünlerini berjä etmeňizi maslahat berýär.